Hepinize selam. Geçen dersimizde teknik näsazlıkdan sebepli ortada galypdyk. Indi näme çykýar? Şerden ADS. Biz şerde nämeler aldyk? Biz bu ýerde funksiýany işletmek üçin çağırma bolýar. Biz her işleçek bolanmyzda girip ine şular ýani 3 boşluk diýip çağıryp şu ýere bahalaryny ýazmaly bolýar. Ine şular ýani näme bolsa. Ýöne biz on edip bahalaryny her ýere girip ýazmak ýerine outputda ýazsak. Bahalar öz sorasa bizden. Näme diýelim meselem? Şu ýerde oçuruna göre gideceğiz. Mesela birincisi yazan, son A yazan, son B yazan. Biz dedim, onda nämesin? Birincisi C'nin sorusunu bizden bakasını. Onu daşarda yazıyaz. Ya daşarda C'nin alıyaz, son şu yere koyuyor. Funksiyanın içine koyuyor. Funksiyanın içinde yazmayaz input'u. Input görünüşde sorusun. Yine o näme olmalı? Integer olmalı. San olmalı. Näme diýsin? Input sorusun bizden. Integer input. Näme diýsin? Gipetanuza girdisin. Gipetanuza girin. Diýsin. Gipetanuzan sorasın. Son näme sorasın? Näme var? A var ikinci. A sorasın. A dendir int input A näme diýsin? A tarapy girin diýsin mesela. 3 vursun A tarapy. Indi B'nin sorusun. B dendir int diýäs. Int diýäs. Näme sorusun? B tarapy girin diýsin. Mesela. Ine bizden şular ýani soruda A tarapy sorudy, B tarapy sorudy. C'nin sorudy. Indi bizim şu ýerde meselem girin bakamyz C'ye alýa, şu ýere getirä. Ondan sonra şu ýerde C'ye näme giren olsak şunu barlaýar şu ýerde. Meselem C 3 diýsek 3'ün kwadratyny alýa, A1 B2 diýsek 1'in kwadraty goşmak 2'in kwadraty deňmi diýip barlaýar. Eger çyndanam deň bolsa şunu görkezýär. Eger deň däl bolsa muny çykarýar. Näme etýäs onda? Ýöne biz bu funksiýany işletmek üçin näme etmeli? Häzir şu ýerde işletsek näme çykar görelim. Näme çykdy? Gipetanuza sorady. Meselem 5 diýelim, A tarapy 4 diýelim, B tarap 3. Boldy hiç tat çykarmady. Näme üçin? Biz funksiýany çağırmadyk. İlk funksiýany çağırýas. Näme diýäs? 3 burçluk diýäs. Indi biz sanlar bu ýerde biz girmemize gerek ýok. Biz bu ýerde näme girýäs? C'ni girýäs. Ine birinji C dusy. Gezeň öğretýär. Bu ýerde biz girjek sanymyz girmeýäs. 4 ýa-da 3 diýip girmeýäs. C'ni girýäs. Bizim girjek sanymyz outputda soraýar. Meselem 5 diýip girsek, şonu alýa C'nin içine goýýar. Bu C'ni getirýär, bu ýerde işletýär we bize çykarjak netije çykarjakka her C'ni getirýär. Şu ýazan C'miz näme ýazsak, şonu getirýär şu ýere. Biz bu ýerde özümüz ýazmamyza gerek ýok. C diýär şoň üçin. Son A, son B. Ine şul gezeňe öwre gitmeli biz. Hökman. Indi işledip görelim. Funksiýa print ýazmamyza da gerek ýok. Özünde print etýär. Indi näme diýdi? Gipetanuza girin diýdi. Ine şu ýere işleýär şu wagt. Birinci çyzygy işledi şu wagt. Gipetanuza 5 diýelim mesela. A'ny girin diýdi. Ikinji line işledi. A 4 diýelim. B'ni diýdi. Ine 3-nji line işledi. 3 diýelim. Indi näme etdi? Bu gönü burçlu 3 burçluk bolup bilmeýär diýdi. Näme üçin bolup bilmeýär? Aslında bolmaly. Biz şu ýere näme ýazmaly bolýas onda? Int ýazmaly bolýasmy? Indi sinap görelim. 4 3 Gönü burçlu 3 burçluk bolup biler diýdi. Näme üçin? Bu ýerde biz int ýazmaly. Sebäbi bu ýerdäki bahalaryň integerdigini görkezmedik. Indi şu ýerde int ýazsak, bulaňa mählesin sebäbi berden inputdan geleni üçin gelen inputu bir ýerde ýendem täzeden integer'e öwürmeli bolýas. Indi şeýdip biz output'a input berip çıkan netijeni şu ýerden ýazyp şoňa görä hem işledip bileriz. Indi muny gutarmaz ýa näde bedi bolar? Meselem şular ýany etsek näde bolar? Şu ýere bir while ýazsak. While
true diyelim. Sebäbi näme ýazsak? Python'un kabul edebilecek istendik zaten yazımızda while loop'u işlesin. Şular yani dedim buna. Bir yazık tab basacağız. While'ın içine girdenmez. Indi şeytti görelim indi näme ederken. Bu yöredem geçme için kalkulator yazışımız yani print diyelim mesela. Näme desin menü için enter desin. Enter bas desin. Bu yerden bir input koyalım boşluk. Bu yerden middle shoulder yani sonrasın print diyelim. Menü için enter bas desin. Bir yerin boşluk koyalım. Indi näme olur görelim. Run dedik ki Python uzun sordu 5 dedik. A taraf 4, B taraf 3. Gönü burçlu 3 burçluk bolup biler diyelim. Menü için enter bas diye. Bastım. Yendeki Python uzun sordu 4 deyin, 3 deyin, 2 deyin. Bu gönü burçlu 3 burçluk bolup bilmeýän yine de basyan. Şular yani men dowam edip bilýän. Çıkma için näme edip bilerin? Çıkma için yine de bir input koyup bilerin. Ne edip? Mesela şu yerde yazsın. Nerede yazsın? Çıkma için koyacak olsak yine de täzeden yazmaly bolýas. Ine şu yere koymaly bolýas onu. Nerede yazsın? Print desin. Mesela hop şu yerde print diyelim biz. Çıkma için başta görkesin. Çıkmak için näme bassın? Mesela çıkma için x'e bas desin. Şular yani sek. Şimdi biz bu yere bir input koymalı bolýas. O input'u nereden alıp koyýas? Şu yerde koyýas. Nerede koyup bileriz? Nerede koyup bileriz? Çıkma için enter bas. Näme desin? Print. Dowam etmek için näme bassın? 1'e bassın mesela. 1'e bas diyelim. Şuraya diyelim. Input girelim de. Sonrasın bize. Mesela şu x olsun. X dendir diyelim. Input. Näme desin? Mesela näme sonrasın? Bir ýa-da x'e basın desin mesela. Indi näme diýäs? Şurada while true dedik. Define etmezden şuraya koyacağız. Yine while'ın içine koyacağız. Näme diýäs? If x dendir diýäs. Näme diýäs? Dowam etmek için näme dedik? 1 dedik. 1. X 1'e den olsa ene şunu işletsin. Bize fonksiyonu işletsin. Şimdi bu yerden yazıyız. Elif diyez. X dendir. Näme olsun? X. Or X dendir diyez. Ulu harf bilen X'e mi yazıp biler birisi. Caps lock açık kalsa dahi. Nämesin? Kuy desin. Çıksın. Else diyelim. Başka bir zatlar olsa. Nämesin? Print desin. Yanlış belgi girdiniz desin mesela. Şimdi biz bunu while loop'un içine aldık. Şimdi näde işleýär görelim. Näme diýär? Çıkma için x'e dowam etmek için 1'e basın diýär. 1'e ýa-da x'e basın diýdi. 1'e bastım men. Ýöne bulkan gowy bolmady. Bunu gowlaşdyralım. Nädip biler? Ine şu yerde 1'e basın diýen ýerinde aşağı setirden sonrasın. Aşağı setire geçmek için näme etýäs? Kese çizip n diýäs. Indi görelim. Näme diýdi? Dowam etmek için 1'e ýa-da x'e bas diýdi. Näme 1 diýdim. Indi aşağıda sorady. Python uza. 5, A taraf 4, B taraf 3. Gönü burçlu 3 burçluk bolup biler menü için enter bas diýdi. Indi Python uza 5, A taraf 4, B taraf 3.
Menü üçün enter'a bas dedi. Yöne biz menü üçün enter'a basanmızda bu nira gelýär. Bu nira gelýär. Yani şu yerde menü üçün enter'a bassak bu yine de funksiyon öz içine gelýär. Biz bunu nira almaly bolýar sonda. Ctrl X diýeriz, bunu alýarys. Bunu aldık. Bunu aldık. Nira goýýas. Şu ýere goýýas. If birden soňa goýýas. Yani hemmesinin aşağına şunu goýýas. Menü üçün enter'a bas. Yanlış gelirse yine de menü üçün enter'a basmagyny sorasyn. Indi näme bolýar görelim. 1'e ya da X'e bas. 1'e bastım. Gipetanoza 5 dedim. Tarap A dedim. 4, 3. Ne şular yani yazdım. Gönü burçlu 3 burçluk boltlar dedim. Menü için enter'a bastım. Gipetanoza 4, 3, 5. Gönü burçlu 3 burçluk bolt bilmeyen. Yine de kabul etmedi menünuzu. Menüyonu ne için kabul etmedi bu yerde? Bu yerde yazmayas bunu. Bundan çıkar yaz. Nira yazacağız. If'ten çıkardık menüyonu. If'ten çıksa ne eder? If'in içinde yazıptırsa bak. Yine bize näme bolsa da şu yerde sorasın. Şu yerde soradaly. Bundan aýraly. While'ın içinde sorasın. Run diyelim. 1 diýdik. Gipetanoza 5. A 4 B 3 menü için enter'a bas. Gipetanoza 5 4 3 yanlış girdik. Bizim menümüz işlemedi. Şunu biz eğer içine alsak näme bolar? While'ın içine almadık. Yine yanlış yerimiz. Bunu while'ın içine almalı. Run diyez. 1 diyez. 5 diyez. 4 diyez. 3. Menü için enter'a bas. Yine indi boldu. 1 diyez. Gipetanoza 5 diyez. A taraf 4. B taraf 3. Gönü burçlu 3 burçluk boltlar. Menü için enter'a bastım. Çıkma için X'e bastım. Çıktı. Yine boldu. Şular yani yazıp biler. Bu başta ne için kabul etmeli menüyonu? Sebebi menü için enter'a bas dedi. Input girdik. Biz enter'a bassak o while'ın içine gelýär. Şu yere gelýärdi. Emma bizim menümiz bu yeri while'ın daşında durdu. Ona çıkıp bilmedi. Şoň üçin enter'a basan wagtymyz ol gün şu yerden işläp gitdi. Ýöne eger biz bu menüni printleri ve sonra yani input'unu while'ın içine alsak ählisini, onda biz input'a basanmızda while'ın başlayan yerine şu yere gelýär. Ne şular yani edip aslında bu ýazan kodumuzu üýtgedip şular yani has görnüşlere has östürüp has ulanışı üçün amatly görnüşe getirip bileriz. Munda diňe 3 burçlukda başga zatlarym hatta ähli 3 burçlukdan bolup biljek bilmejegini, meselem diňe gönü burçluk 3 burçlukda ählisinden sinap görüp bilersiňiz.